Salam özüň bardy bir aýtyp berdi muşdoklum. O näçinji ýyl nireli, o näçip şo sen kelläňi elli ijeýän ýerden geldi. Ilklana salam alym. Gawmy adalaňa ödüm 2006-njy ýyl. Mis Türkmenistan sen pikiriň boýunça kim? Dil şu wagt Mis Türkmenistan men ödüm kandy. Şunu bilişmedi ýaly biziň gepleşigimizde baýagalar diýip tanalýan gyz doganmyz geldi. Salam özüň bardy bir aýtyp berdi muşdoklum. O näçinji ýyl nireli, o näçip şo sen kelläňi elli ijeýän ýerden geldi. Ilklana salam alym. Gawmy adalaňa ödüm 2006-njy ýyl. Züleyha Adam Arsgaly tarap husus karhana SMM gydy. Onuň seret baýaga sözüni ätip kelläme geleniň sebäbini aýtsam, köp ýerde nämçin garyp diýen ok, nämçin garyp aglar agzalanok diňe baý diýilýärdi. Taker bir ýerde diňe baýla gözdelýär. Dogrymy? Garypla hiç ýyl garyplara tarap ýol ýok. Diňe baýla onuň garyp bennende aýsyz garyp diýip adam kemsitip bolanok. Onuň luçy baý diýeniň men pikirimçe şolaryak dogrymy kaýdýanna. Sä köpçüligiň öwünne garyp dogalym ýa-da garyp dogan size şedat Hudaý ýetirtne dip bolanok. Dogry elbetde onu diýmeli. Näýreden ähili hamany bir zat alnanna size de Hudaý ýetirtin diýmeli. Onuň luçy men baýaga diýenim maňa gawmy kaýdýanna. Gowy pikir. Yine bir soru, ma saňa. Yine bir soru, ma şo sözi aýtdyň sen bilýän. Şunýaly bolk gider aýtdyňmy, şonýa bir çykar aýtdyňmy? Aslında men olar ýaly pikir etmedim. Çykar diýip pikir etmedim. O ýöle Hudaýa. Bolýa. Züleyha diýdi ady. Ne olanlar ady Züleyha ödüm 2006-njy ýylda. Ödümem Ýomut Balkanlar. Ýomut Balkanlar kommentariýada bellek geçen Züleyha haýyp tutanyň sebäpli baýaga diýip tanalýar. Dogrydan. Nememe ýene bir soru. O kişiler öňkü gowgalan çeňmelerden aljak bolýarmy? Al. Mis Türkmenistan sen pikiriň boýunça kim? Edil şu Ayt, doğru. Edil şu wagt Mis Türkmenistan men ödüm kandyň ata TikTok açan digemen. Eşdiňiz näme? Gaýyzlar nirde? Bolýa, janyň sag bolsun Züleyha, köp sag bol biziň gepleşigimizden gelen üçin. Sağol işiňizde üstünlük elmedamada gapyňyz giňden açylyp dursun sizden baýaglaýalak baý bolun. Garyp diýip adam kemsidem oga düşündiňizmi? Baýagla diňe siz için. Gördüňiz, otaqsanymyz 5 kilometrden ibaretdir. Adan tualet banýamyz, 2 sanak garderobymyz ýerleşýär. Ýerleşýän ýerimiz berkarar, Moskovskiň ugry, sentr ýerde. Arkaň habarlaşyp bilersiňiz, sag bolun. Tamam, ma düzeltdim. Komentariyada öğrendim. Teha men ýürüm bilýän özüň sadejeden arasda dogançyklan hemme jaňyň ýazan kommentariýaňyzda minnetdar baýagylamy size de ýüzlenýänler ýazan kommentariýalaryňda sag bolun. Baýagyly ýerleşýän ýerimiz Hurtly, Ramon Ful ödüm 4-nji etaş arkaň jaňlaşyp bilersiňiz inem hafza.
Yerleşen yerimiz täze gortly. Baýagyla arkay habarlaşypdylarsyňyz, ödüm ýüzüýürüp fotoğrafyny ekirdim. Bahadynym şolä tawgalyk. Baýagalar, siziň maşyn. Baýagalar teýilmeli. Adamız sapsak bolsaňyz, baýagalar niýede sizdim? Ýadatdyňyzla ýöne baýaga diýip. Baýagalar siň başyna ýapsynmy? Baýagalar bak siň üstüňizde zadalar nogo? Siz baýagalar gapsyny ýatyp berýäňiz. Gariýbagalar bar diýýärmi?